Sevginin ulap ömür sürmek üçin bize döredilen mümkinçiliklerin iň ulsy onuň toýuny tutmak, bag toýuny tutmak. Toy bu täze maşgalan düýbüniň tutulýan güni. Toy bu şatlagy. Enatanyň perdenine berip biljek iň uly bagty. Toy bu adamın durmuşuna bir gerek bolmaly we ömürlük bolmaly. Ejeniňizden, dädiňizden görelli alan. Желаю только долгой, честной и верной любви вам, ребята. Elmydama ýürek söýüp bagtly ýaşadylar. Bir-biriňizden diňe söýgü gözläp, gözleriňizden diňe mähir gözläp, şol mährem tapyp, şol mähre garylyp ýaşamakdy arzu edýän. Soýun insan ogly şunça ýol geçip sizden öň söýüşüp görmedik ýaly.